Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Bugün size bilim almak isleýän ýaşlarymyzy gyzyklandyrjak habarlaryň birini ýetirmek isleýärim. Esasen hem bu habarymyz daşar ýurtda, ýagny Türkiýe Respublikasyny bilim almak isleýän ýaşlarymyzy gyzyklandyrjakdygyny bellemek gerek. Türkmenistan döwletimizde hemde daşar ýurtlarda ýokary okuw mekdeplerini okuwa kabul edilşik döwri dowam edýär. Daşar ýurtda bilim almagy amatly mümkinçilikleri döwredýän döwletleriň biri hem Türkiýe Respublikasydyr. Türkmenistanyň bilim ministerligi tarapyndan diplom ikrar edilýän Türkiýanyň Avrail uniwersitetlerini okumak isleýän türkmen ýaşlaryna bir neçe ýeňillikler gözeňde tutulýar. Şol uniwersitetlerin hataryna Bahçeşehir we Özýegin uniwersitetleri bar. Özýegin uniwersiteti özüniň umumy ýaşaýyş jaýy bilen bir hatarda ýaşlarymyza bilim almak üçin bir neçe mümkinçilikleri hödürleýär. Mehriban ýaşlar, Türkiýanyň Avrail uniwersitetlerini okumagy isleg bilýärňeriňiz bar bolsa, onu Türkiýanyň İstanbul şäherine ýerleşýän Atavatan Danışmanlyk Terjime Turizm şirketine ýyptutyp bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 90 0212 633 40 00 862 60 52 61. Şeýlehem daşar ýurtda bilim almak üçin resmi namalaryňyzyň terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýyptutyp bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.